dinin içinde gelip görenler, eline tesbih alayan, örüp koyyanca, sakalcığın koyyan, mescide katlayan, Huday için kulak as ne diyen, Allah için kulak as. Huday ayetiye Kur'an-ı Kerim'de, وَلَا تَقُولُوا لِمَنْ أَلْقَى إِلَيْكُمُ السَّلَامَ لَسْتَ مُؤْمِنًا وَلَا تَقُولُوا لِمَنْ أَلْقَى إِلَيْكُمُ السَّلَامَ لَسْتَ مُؤْمِنًا Hudayın kelamına iman ve adam eşitmeli olur mu? Bir adam sana Esselamu Aleyküm birinci şekilde eşittin, şöyle adamı kafir deyip bilmeksin. Şöyle adamı kafir deyip bilmeksin diye. Ne mi deyip Müslümanların arasında tekfir köpeliyor. Tekfir dediği Müslümanı sen kafir deyip aytmak. Hiç olmalı yak değilmiş. Birinci alamet görsen, Esselamu Aleyküm diyse, ya bir alamet, La ilahe illallah, Muhammed Resulullah diyse, bir alamet görsen şuna kafirsin değil mi diye. Bizim mezhebimiz ne mi? Bir Hanefi mezheb. Mezhep başımızdır. İmam-ı Azam Ebu Hanife radıyallahu anh. 600, 700, 800 milyon Hanefi mezhep var yerin yüzünde. Şolanın merca taklidi İmam Ebu Hanife. İmam Ebu Hanife ne mi diye? La nukaffiru ehlel kıbleti bi zenbin. Mezhep başımızın kefişi. Bir adam hem günah etsin, ola kon günah etsin, kafir oldu deyip ayıpmarın deyiptir. Kabe'ni kıble bilen olsa kafir oldu demezdir. Mekke-i Mukerreme'deki Kabe'ni kıble hesap ettiyen olsa, şunu kafir deyip hükmetmezdir. Oğlum fıkıh Hanefi'de bir kanun ma, eydoğan çıkılan. Fıkıh Hanefi'de bir kanun ma, ne mi kanunu? İneşi kanun. Bir adam bir kef ayıt ya, bizir kafirlığın kefi mi ayıtıp duran kefi? Bir kafirlığın yönü, bir maksadı beydiydiğidir. Şu cürük yorsan bir kafir der. Fıkıh Hanefi ne mi diye? Şunu vur, şu yolu yor, şunu kafir değil mi şu adamı diye. Kalimet bulsa Müslümanlığın içinde sakla diye. Kafir oldum deyip hükmetmiyor. Yine isarak geçeyim, yine şu ürün nakd bolansın milletin içinde, emme dersinler ki, falan sofa sövmek, falan pire devmek, falan ahunu devmek, falan adança devmek, o dadır nakd bolup var ya, nem deyip beyle olmalı Müslüman. Ama bu taraf ne mi diye? Menni hakayt yanına diye. Hakaytçık bolsan bir tuğadat aytmalı diye. Ey hakaytçık Müslüman, dünya oyuncu men kefim eşittin Huday için. Nahar iman edebi var mı yok mu? Ya tabağın üstüne ağzından imel mi ya sağırla albayım mi? Bu belli rahtamla nahar iman edebi var. Nahar iman dinimizde sıncan edebi var. Devlet sıncan edebi var. Hop, hak aytman bir edebi var, yolu var, tertibi var. Ben hak aytyanlayıp, il ortasında halkın ağzını âle edip, gününü bir zatları hükmetip görürse, Hudayın yanında katı utanışlı olur. Bir vaaz aytman, tebliğ etmen, tertibi yerde var ol. İhya ulumuddin Gazali'de adabul emri bil maruf ve nehi anil münker ve şol gayrat etsin okuyup. Men bir mahvareden bir daha öğrendim, ya bir yurttan men bir daha öğrendim deyip, Müslümanların arasını bunun mucura sarp vermesin, Hudaydan korksun bir hemen. Gönül eşten radına aytsak bolup, edep terbiyesini ayırmasın, edep muhim zattır. Men hadisten aytlayan, men ayetten aytlayanın edep terbiyesini yitiramazsın. Öyle derer çeker. Edep aytsak, hak aytsak bolsan, hak aytman yolu bilen aytmalı, edebi bilen aytmalı. Men acıqyanla, nene men imellermi men deyip bir adam ağzı bilen, heyvan yanık tabağa başın, ağzını uzatıp ifefen ne mi diyersin? Hiç elin yok mu, elin men ifene dinlersin mi? Diyersin. Hak aytman da tertibi var. Dinimizin şudur şu edep değil mi mege? Dinimizin terbiyet değil mi mege? Öğretmeyen işini, öz bilmeyen zadını dirru, kafir oldu, fasık oldu, akide salak oldu, nem deyip bitmeli Müslüman. Bırak bilyen olsun, yolu bilen ay, tertibine ay, yen ay diyen yolu, İhya ulumuddin Gazali'de var, adabul emri bil maruf'ta. Muş bertenmezen, berdel bimal. Bu yürüğünü de atır vur da kâde. Aynağına önüne duruyan, bu kaddaşına ovadırlayan, men ruhum da badi. Şu aynağına önüne dukan pikirin, şu yanak, şu doğduk, şol el ayak gözüğülü karınsa aşağım olacak.
her jire baksaň da şala bir hakikat görürüň. Emma içinde ruhun ma hiç kime şan murt bilmeýär. Lap asmanlara aşyn gitýär. Hiç kim ona dästbordy ýok. Hiç zat ona el tutup bilmeýär. Gözünden yaş aktyryp ýolumda ağlatdy. Falanca näme bizden ne ýaşy kiçi jowan ol. Ahuncan men helim gijunik elit berýär desem pulun ýok, sen öýüň bijirekmi? Kargeri ýetgen, zähmet çekgen, elim öýde diýip köpürýär. Hadi gözünden yaş aktyryp Hudaý walla aglaýar. Elim elit berýär. Sen öýüň bijirek, sen günüň bijirek, men näme deýin diýip aglap. Bir musulmançylyk nirek barmady. Bir heýsihatde çelip barmady. Kim ýüregiň ýakmaşylaýar? Kim narahat bolmaşylaýar? Hani Allah diyen adamlar yiyirdi. Hani eşhedü enne Muhammed Resulullah diyen adamlar yiyirdi. Hani Allahümme salli ala Muhammedler yiyirdi. İmanlı da oldu. Kiminin vurrun etmeli şu zatları? Kimin yanına etmeli şu vurrunları? Yine 10 yıldan neyem olmalı şu vurrunları? Yine 20 yıldan neyem olmalı? Ey yaş oğlanlar, 15 yaşında, 20 yaşın töwregindäki gül oglanlar wagtyny etjegişini ertire goýmalylar. Şeytanyň bir owadan kefi bar. Göden jemaat meselen biri wa men bir gowiş etjek dälliýe. Ine bila açyk. Bunu şeytan aýtmaýar. Şeytanyň dili bitýüsli. Men soňra medernliýe. Şeytanın dilişi, men soňra medernliýe. Soňram asla etmerni diýdi şoň manasy. Ýöne owadalar sen güýmeýärdi. Bir adam men palan tüýsli tesbihini men 40 ýaşarynda sanarnyse, men elbetde şonu sanajak dädirini diýdi. Ýöne şeytanyň dili bilen soňram ulalım dederin şonniýe. Elbetde men şol ýeşi etmerni diýdi şo. Bir adam asmanını gowurulsa külli insanlyň ýüregine düşýär jemaatde. Şo ýüregi düşenden soňra onu kiçikçik bolup ýüregini ağırtýan adam şunu eşitsin, Hudaý etmesin. Şu salih adamyň bitir ýüregi ağırıp da bit dogasyna düşäris. Bit dogasyna düşäris. Olara sabırlydyr. Olara geçirimlidirler o adamlar. Olar salih adamlar. Yani onlar da insanlar. Gaharygy lakana. Hudaýa diýip asmana gaşyn bir ýüreklerinden dağ çekseler. Hudaýa aýyrjana şunu başymdan niýe salyp işini tasar. Bitir ýygy. Bitir ýene gaçar. Bitir ýere düşär. Bismillahirrahmanirrahim. Faziletinin hakkında ayrılan gepşi her wagt bir adam oğlunun elinden tutup da getirip Molla tevil verse, onun da ustadı ayet görün Bismillahirrahmanirrahim deyip oğluna ayıttırsa, oğlunla Bismillahirrahmanirrahim'i ayıtsa, şu yerde 4 adam oğuttan kutullu deyip yazılar deyip. Bir şu oğlunun özü, bir de şu oğlunun ustadı, bir de şu oğlunun ecesi, dədesi. İnhaşi bir Bismillah hatırına. Vakti ki on oğlu okuyup, Kur'an okuyup, ilm okuyup, hadis okuyup, şeriat bilip, din bilip, başka takvalıkları bilen boluverse, onun atasına verilecek sevabın nihayeti yok. İnhaşi zatlara iman mı olsa, oğluluğunu getir. Emmenin elinden tutan molla verir. Hormatly dogalar, berýän sadakalaryňyzy, çykarýan üçüre zakatlaryňyzy minnet bilen diliňizde dolap batyl edämäň. Her kim beren sadakatyny, çykaran üçüre zakatyny minnet edip diline getirse, onuň eden işi hebaan mansura bolup goýa tolanyň aňjagy ýalyp tarap gider. Bu kıyamatda hem ýüz garaçylykdan başga eline gowuşjak bolmaz. Eger minnet etmeli bolsa, üçüre zakaty alýan minnet etmeli, kiriňizi başyňyzdan sowýalyk jähetli. Näme diýip üçüre zakaty berýän minnet etmeli, farzyny ödeýärli jähetli. Musulman dogalar, ýüregiňizdäki gizli pis ahlaklaryňyza habardar bolun. Yürekdir sizleriň 12 endamyňyza paçalyk etýän. Şol paça dogalanmasa, beden atly ýurt abad bolmaz.
Hudaý üçin sizden soraýan. Bir adam men Allah janyň buyrugyny tutjak diýdi. Ýürek açyp barmady. Ýerde bukunyk galmady. Haýdy dereň arasynda bukunyk galjak. Aya seýýarlara gidip bukunyk galjakmy? Çadyryň eteginde bukunyk galjakmy? Kabryň içinde bukunyk galjakmy? Allah Taalaň hökmüdür. Allah Taalaň buyrugydyr. Allah Taala näme diýär? Ey bennem, bir gün gelip maňa ýykylmala bolarsyň diýär. Ey dostlar, aklyňyz bar, huşuňyz bar, sowudyňyz bar. Näme diýär Allah Taala? Bir gün gelip ýykylmaly bolarsyň diýär. Ýene bir gede aýdyn, bir gün gelmeli bolarsyň diýär. Hani şumaly çeli barmadyk adam mami?